Bugünkü ekrana çıkmamın sebebi bugün 4. Mart Merdan Muhammedov'un doğulan günü. Şonu hem kutlayın idim doğulan günü bilen hem bir kağıt oğur kamanda bir kağıt söz aydayın idim. Bugün Merdan Muhammedov'u nirede bolsa da doğulan günü bilen kutlayan özüm diňe uzak ömür arzu edýän. Ömrü gat uzak bolsun. Tabi bul terror toporun yıkılanını görmeli şolaglan. Hökman suratda. Tabi eden arzuwam şody. Arzu edip de täze Türkmenistan gursak bir dünýäde öňde barýan döwletlere bir meňzesedi, şoňa meňzeş döwletleri guraly diýip arzu edýärdi. Gije gündüz kitap baryny okuýardy. Ýatman. Emma bigaýrat terror topor nämetdi? Şo jagat oglanyny gorkup ugurlap alyp gaçdylar. Bu bütün bir döwlet bolup bir döwlet guruluşy bar bolsa bir ady döwlet diýip döwlet hasap edýän bolsaňyz siz utanmalymy bir ýumrukýaly oglany alyp gaçmagy. Sizde bir переговор diýen zat ýokmy? Sivilizowany döwletlerde bolmaly zatlar. Şolaglan bloger bolsun, opozisionier bolsun, ýa korrespondent bolsun, kim bolsun tapagdy ýok, переговор diýilen zat bolmaly. Sivilizowany döwletlerde gürleşmeli, gep söz alışmaly, tejribe alışmaly. Emma sizde olar ýazat ýokmy? Ýok elbetde. Siziň bar başarýan zadyňyz bir obyekt öňe çykyp berse ýok etmek. Siziň başga eliňizden gelýän zat ýok. Güýç bilen ýatyrmak. Biri gozgalaň galsa güýç bilen ýatyrmak. Başga zat bilen zok. Sorag döremeýärmi sizde? Näme üçin şol adamlar öňe çykýarka? Näme üçin şol adamlar ekrana çykýarka? Näme üçin şol adamlar bize garşy gidýärka diýen sorag dören